Oraya sağ olun. Sağ olun. Köşök, qulluğu gutordun mu? Owa tam qulluğun gutorduk. Nirede qulluk ettin? Hadarın oyunu qulluq etdim atam. Hadarın oyunu bolsa deniz sergiç tolýanda. Yok atam, biz Guriyer goşuny qulluq etdik. Bolu bilýär. Sagman qulluğu tork gelen ortaňyz bolýar. Sağaman ördün mü? Hudaýa şükür. Ağam nire barýan? Nem? Maralyň Batyr bilen bile barýany görüpdirler. Olaň toý zäheden bilenipdir. Sen hiç saat kaybetme. Qulluq define geçer. Sen bana garaşardın. Men sana garaşar. Hökman garaşar. Borcu gün. Soňky döňeklemde. Bu gelişi, renklerim bu. Owadan öte owa. İkisinem täze tikinmi? Ağamın son kalpleri könükleri de. Yakaly. Toyda her gün yerine yer. Aha yedi. Bu sen mi? Sağaman geldin mi? Gözün aydın. Tamamladın mı qulluğu? Yedi. Mende bir täzelik bar. Ağam bilen maral basıp töye diye. Yine toyun üstüne geleydin. Toya çağırır. Sen onun şayadı borsun. Toyçuluk bir qoğula. Boranı menekti. Maral bağıtlı bol. Salamu alaikum. Wa alaikum. Oğul, inni näme etden pessemin bar? Bilmedim kaka. Ova gideymesem, enemlere vararın. Atama kömek ederin. Babamları da varacak. Uy, şeýleme oğlum. Bırak deyincalar. Onu men häzir iýerçek zatlanma. Ay şuna oňordun oğul. Gitti garılara kömek et. Näme şäherden ýadadynmy? Yokla. Şehirde ne adam yok. Yönü o vakit bırak deyince alacak. Bolya sağ ola. Oho. Ay oğlan ayrıl, eşe urkur. Men köpreylik geldim.
Eýemmem yarın geçtim. İydim öwrünliýär. Men beşegini edip düşündireyim. Karşında duranam bir eşek deyip. Sen eşek däle, sen adama. Ine men saklandım mı? Senem sakla da eşemi. Men eşem öýe gaýçyn çalıp gitýär. Saklap bolanok. Iň olmana ýükünü aldyrar. Sen eşeňi sakla, gymyllatma. A men ozu otun aşağından geçerim. Bolýam gürleşdik gerek. Yok, dur diýen. Ürkür, suway kalsın. Akıllı sıran olma. İydim öwrüleýde janogyn. Jan fedina jana ýakmanyndyr ona. Elbet däl, boljak. Yer bolýar da, teň bilen deň bolmaýar. Şo söýdüň üçin ýol berýär. Tentek pankelli. Bu şekerli suyu nerede vurupturdy seni? Dur abi. Kimden tek o derejeye yeterden ýerräkdir. Yalancı. Tentek. Pankelli. Men oýetdim. Sen meni qarp bolanok Men Allah oýnetdim ýa, han köşeş. Yalancı diýdi. Hani köşeşde ne bolýar? Men oýnetdim ho. Qarp bolýanmyrdy. Toba. Bu kaljaňyly Gurban agaň akdy künüşmi? Maskara. Atama näme diýerini? Hana Akçadaýda da gördünmi? Görünü näme Akçadaýda? Salam malikim Akçadaýda. Ol bütün ova boşlap çıkar. Öňünden çykana habar berer wagt. Men atama näme diýdimken? Ýöre de bir ýalty haýran ýetänim. Batmarakly ova ýetelä bir. Beýlek. Dur bakalım maskara deýmişin ova var. Oho, daýdamjan gelýär. Hocasan, gurgunmy? Şükür. Akçadaýda ne ýapdyň ay muny? Bir ýyl bäri damak etdiň ha. Şol Allah börsün. Ul ýyl gyýdyny çykar bilmänýär. Sen bolsa ýegenge ýekiji gyý tap bilen o. Ödüm daş etsek bolyn, daýhan mirleşiň işi bilen ertiden tä agşama seni şu maşinne telket görmeliler. Bilýäňiz men kim owerýän? Ornadaň solmozany süýän. Olmadı. Toba. Onu bir söyle kimi söylesem. Ona sağçılığa varsan at öllüre tüpen bile. On zaman pisi hal. Yo akşada men diňe solmoz süýän. Ana, kulüşem gelýär. Olam sen ağın oğulun tuğa düşmeşe oynap gör. Men gidip atasına bir aýdaýyn. Onu edidim gullukdan gelip dur. Kıydım. Gelin mi? Gel naharını. Duydum. Akıllıca oldu mu? Asarmadan olacak ki. Bu çeşmeden gayrı yarif yerden su olma. Hakla yolun var ey su geledir. Tuğleme. Ey Huday, muna bu dollunu. El hepus Allah'dan yaradıp bilip duray. Tuğleme. Berekallah.